Assalamu alaikum aziz yoldaşlar. Bugün ben size katıgı bir şahıs hakkında gurrun verecek. Yani bu şahıs hakkında gurrun veren vaktim Niyaz filan deneştirecek. Ona ne için deneştireceğimi düşünüyorsunuz hazır. Kıyıska kan uzun etmenin şu taydan dağın durdu. Halliyev diye. Bildaşlar, bu şahıs kim? Bu şahıs en sonki vazifesi boyunca meclisin başlığı deyip biliniyor. 2002 yılın noyabr ayının 12'sine çelli. Niyaz nemeden alyança. İşinden, vazifesinden alyança. Tağın durdu. Halliyev 1939 yılın 39. yılda doğuluyor. Krasnovod şehrinde doğuluyor hazırki Nemede. Türkmen başı da yine size şu taya nemesini getirecek. Ben bu hakta İngilizce dilde taptım. Yani ben size bu taydan tercüme edip verecek. Biyografiyası hakkında esasen Niyaz filan deneştirme için, yani Niyaz filan nem için deneştiriyor, yani ben hazır aytacak. Biyografiyasına ait olandan sonra Tağın durdu halı 1963 yılda Türkmenistan'ın devlet üniversitesinden neme diye uçurum bolya, yani filosofya ya da felsefe bölümünden nemeden çıkıyor. Indi 1970 yılda da PhD değil, yani Ilimlar Akademiyi bolýar. Ilimlar Akademiyası derecesine yetti. Alim nemesine. Onun şol yetmek için, almak için bir yazan tezi var eken, şol dövrde 70. yıllarda illeşler, yani 51 yıl bundan näme diye o nemenin dayhanların diye o kolektif nemesini, düşüncesini, yani kolektif komünist düşüncesini döretmek, yani şekil vermek değil, yani bir neme yazıptır. 50 yıl bundan önce yazan nemesi. Ve 92. yılda doktora oluyor, yani doktorluk derecesine yetti filosofyada. Doktorluk derecesine yeten vaktinde yazan nemesi işi. Bu tayda da tradisyonel ne değil, yani dep destur cemiyetçiliğinden modern cemiyetçiliğe geçişteki dayhanların yaşayışının ruhi ösüşü deyilen ikinci nemesini yazıyor. Indi nemesine gelsek, o 56. yılda şu o ya da nemenin küçücek o yerleşişin kitaphanasında neme oluyor işliyor. Kitaphane şu dolandırıcı oluyor işliyor. Başlık yağlı. O 63. yılda yankı nemenin kutarandan son Türkmen Devlet Üniversitesi'nde filosofi bölümünü kutarandan son neme olup işe başlıyor. Lekse verip başlıyor. Leksaner mi değil ya, ne mi değil ya o. Ondan sonra 71. yılda da baş leksaner oluyor. Ondan sonra bölümün başlığı oluyor. Hukuk fakültetinin dekanı oluyor. Ondan sonra gözlev ve akademik işler boyunca Türkmen Devlet Üniversitesi'nin vice prezidenti oluyor. Mayın 18'i 91. yılda da Türkmen Devlet Üniversitesi'nin nemesi oluyor. Rektörü oluyor. Yani iyileşler düşünün, yani bir adamın bir durmuş nemesi, akademik durmuş, şunun yağlı kıyız kayılıp bilinir ve bu şu malumat Türkmen dilinde yok, yani ünüs verseniz. Ondan sonra diye bütün hukukçular diye Tağın durdu Halliyev'in elinde yetişti diye şu yıllarda.
Yani düşünün, yani bir adam var, özünü gatıgow yetiştiripdir ve hukukçuları yetiştirip başlaýar belli bir wagtdan sonra ve hukukçuların köp bölegi şol adam elinde yetişýär. Ondan soň dowam etsek, o 92-nji ýylyň awgustundan o 99-njy ýylyň maýyna çelli diýe Türkmenistanyň adalet ministri bolup işleýär. Ve şol wagtda sentýabr 98-nji ýylda o näme bolupdyr? Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň howpsuzlyk güýçleri bölüminiň başlygy bolupdyr. Indi yani akademik nemeden eýem siyasi durmuşuna geçýär bu 3-nji paragrafda. O 99-njy ýylyň ýanwaryndan 2001-nji ýylyň ýanwaryna çelli o Türkmenistanyň prezidentiniň ýani şo wagtky Niyazowyň nemesi bolupdyr, maslahatçysy, advisor diye maslahat näme boýunça maslahatçysy bolupdyr. O hukuky işler boýunça we hukuk güýçleriniň we näme eskeri yani wayenni nemeleriniň koordinatorlygyna edipdir. Yani şol wayenni neme boýunça hukuk taýdan edilmeli bolan maslahatlary, ýene-ýeneleri beripdir. Yani 2001-2002-nji ýylda mejlisiň awzasy bolupdyr. Indi mejlise çelli ýetýär. 2001-nji ýylyň ýanwarynda mejlisiň kanun çykarjy nemesiniň başlygy bolýar, ýani sekretary mi diýip aýdaly, ýani düşünüp bilinjek dilde. Baş sekreter diýeň. Şo bolýar. Ondan soň martyň 10-njynden diýe noýabryň 12-sine çelli 2002-nji ýyla, ýani ünsüriň şu taýa mejlisiň başlygy bolup işleýär we mejlise şol gelmeginde de saýlaw bilen gelýär. Köpçüligiň sesini alyp gelýär. Ondan soň 92-nji ýylda bir monograf ýazypdyr. Daýhanlaryň ruhy durmuşy diýilen, ýani şu taýda ünsüriň 70-nji ýylda ýazan nemeleri kommunistik neme boýunça ýazypdyr, kommunistik düşünje boýunça ýazýar, daýhanlar barada. Ondan soň 92-nji ýyla gelende eýem kommunizm dargaýa Türkmenistan gurulýar we şo taýda eýem diňe daýhanlaryň diýip alýar, kommunizm nemesinden uzaklaşýar. Ýani şu taýda näme görüp bilýär adamyň nähili tez ýagdaýda näme geçip bilýänligini, ýani bir akademik bir adamyň şunun ýaly tez ýagdaýda geçmegi dogry bir zatdyr. Mesela Niyazowyň kıyaly bir 2-3 saatlyk ýygnakdan soň Kommunistik partiýadan Demokratik partiýa geçiş ýalyk däl, ýani onunky bolmaýar. Siyasi nemelerin geçişi ýa yalandyr. Yani bu adam akademiya nemesi vardır, arka planı vardır. Şondan gelýär. Indi ildeşler şu taýda ýene bir ünsürme zadymız var. Noýabryň 12-si 2002-nji ýyl, ýani 25-nji noýabra 2 hepde ýakyn wagt galan günlerinde Niyazow bunu aýyrýar, onu bu taýda ýazmandyrlar. Niyazow aýyrýar nemeden, mejlisiň başlygylygyndan. O näme üçin aýyrýar? Ýene gowur sonra, ýani Niyazowyň maslahatçysy ýene bir zady. Näme üçin soraýan? Häzir Niyazow bilen deňeşdirer. Şonuň üçin soraýan men bunu. Sizem bu taýda pikirlerinizi ýazyn. Bugün aýdyň ýokdy. Mesela buna diňemen özüme näme dilde aýdyňam, ýene de şuňa benzeş adamlaryň nemesinden çykyşyny eder. Öz aýratyn. Indi näme gelsek, ýa sorawymyza gelsek, Niyazow näme üçin aýyrdy bu adamy? Yani seredin adamın durmuşu giden bir neme. Yani hazine da yani şunun ýaly bir sana adam yetiştirmek gaty kyn. Yani Niyazow ýaly adamlar
gatyken şonuň üçin hem nemedir? Bahasy arzandyr. Niýazow ýaly adamlaryň esasan hem siýasatçy nemesinden bolsa. Niýazow bar neme okany energetika diýe, ýani o elektrik dip aýtsam kem bolmazmy kendiňse halkyň arasynda elektrik dip gatken bilinýär. Bu adam. O sebäbi bu adam o ayırmağındaky asıl sebäp Niýazowyň etmek isleýän işlerine dogry gelmeýän zatlary maslahat berýän, ýani dogry bolan zatlar maslahat berýän bolmaly. Niýazowyň o taýda eýem o güç bilen zäherlenip we neme dogry gidýär-de daş döwründäki akyl nemesinde sıfatynda bolan adamlary ýok etme nemesi bardyr. Mesela bu ildeşlerden cahil bolsaň, o jahilem siýasatçy bolsa, hökmen suratda ýok edäýmelidir akly. Başga bir çäresi ýok. Yani şu akly ýok etmese başga bir şekilde ösüp bilen ok ýa-da kellesindäki käbir nemeleri yerine ýetirip bilmeýär. Sebäbi jahil adamyň kellesindäki o pikir arzulary bir neme däldir. Dogry bir pikir arzu bolýan däldir. Ona dile getirip bilmeýär. Yani daşyndaky şu akyl nemesi sferasy, ýani nemesi diýip aýdaýyn. Guşagy. O şoňa pursat berme, şonu geçmek üçin hem bu hökmen suratda şonu ýok etmeli. O indi yani şu adamı deňeşdiriň, yani ýanky aýdyşym ýaly özü neme derejesine çelli, yani bütün geçilmeli ýollaryň hemmesini geçipdir bir-birden, yani basgynjak o galyp gelipdir. 2002-nji ýyla çelli. 2002-nji ýylyň 12-nji noýabryna çelli. Soň Niýazow bu 25-nji noýabr wakasyndan soň onam türmäge basýar we iň soň näme bolanlygy belli däl. Hiç ýyl maşgalasyndan hiç kimiň hem habary ýok. O halkyň hem habary ýok we habarym berilmeýär. Yani şu ýanky basgynjak elinde derejeleri, alymlyk derejeleri, başga hyzmatlary elde eden o görkezen adam o bir sanak söz bilen bir günde ýok edildi. Yani bu adam yetişmek üçin seredin 39-njy ýyldan 2002-nji ýyla çelli näçe ýyl bar? Gatken ýyl bar, yani şu adam bütün nemesi barlygy ýok boldy. O muňam hasabyny hiç kim soran ok. Yani seredin men hazır şu wagt bir çeşme oýdum, munam ýöreýte oýdum, şu ingliz dilinde oýmagymyň sebäbi bar. Türkmenistanda hakykatdan hem neme bar bolsa, jurnalist, ýene-ýeneler o şunuň ýaly insan haklary diýip o öňe çykýan adamlar bar bolsa ýazardy we tanıştyrardy. Yani şu wagtda çelli menden başga belki, yani men tanıştıran adam ýokdur. Buna o nemelerle maslahatlaşdyk. 25-nji noýabr, 25-nji noýabr diýip aýdýar. Sonra 25-nji noýabrda ýitirim edilen adamlar kimler diýilen sonra biz özümüz hem soramadyk şu wagtda çelli. Soň şu ýakyndan bilýän maglumaty kän olan adamlary o görkezmegi tanıştyrmagy o içimizden geldi diýeli, yani içimizden geldi ve bunun hem peýdal taraplary boljak hökmen suratda. Näme üçin diýende 25-nji noýabrda ýine şunuň ýaly Taandurda Halyýew derejesindäki adamlar ýok edildi ve biz hazır şu ýagdaýa düşdük, yani Türkmenistan şu ýagdaýa düşdi. Yani şol nesildäki bilimli, ılımly adamlar ýok edildi. Ýöne hazır aradan bir nesil geçti, ýöne bir nesil özüni toparlap ýetişdi. Ýene de täzeden jemgyýet o neme akıllı, bilimli adamları çıkarıp başladı. Yani cemiyetin şonu ýaly bir häsiýeti bardyr. Yani akıllı düýünden ýok etmek mümkin däldir. Edil şonuň ýalam o cehaleti, yani jahilliği hem düýünden ýok etmek mümkin däldir. Yani akıl köp ýagdaýda jahilligiň üstünde durýandyr. Käbir halatlarda ýene bizim Türkmenistan misalymyzda
izah alıp bilýär. Neme dip bilýär, ýitirip bilýär. Onuň hem jemgyýetiň şo wagtky ýagdaýynda bir kemçilik bolmaly hukma suratda. Ýani jemgyýet şu akylly adamlaryny eýe çykyp bilmedik bolmaly. Men meselem aýdaýyn. Şonuň ýaly ýagdaý bar. Birleşler menen biraz nämäňize göz gezdireýin, ondan soň dowam edeli. Ferhat Gen diýen illeşimiz ýazypdyr. Taýan Hallyýewa meniň hormatym gatyly, men hukuk maslahatçysy diýär. Tejribeli beýik jurist bu adam diýip aýdypdyr. 2003-nji ýylda o türmä basdylar. Hawa 2003-nji ýylda näme berdiler? Hep köp adama şu wagtda çeli sakladylar. 20 ýyl berdi. Hawa. Soňam hawa nähili ykbalyň nämeligi belli däl. Hawa Ferhat Gen diýen ýaz näçin aýyrdy diýen sonra o jogap berdi. Raşit Meredow Taýan Hallyýew halanokdy ikisi konflikte gitdi. Şol döwür ondan Raşit Meredow Niýazowa ýalakalyk edip şol gurulan oýuna düşdüler diýär. Dogry bolup biler, men bu arada näme bilemok, ýa umumyň aýdylanda cehalet aklı görse halana okşana ýok etmeň nemesine geçendir. Ýok edäýmese öňe çykyp bilmeýär. Onuň etjek käbir nemeler bar, cehaletiň aklyndan geçen pikirler bolýar. Ýa gaýdyşmaýaly. Şonuň ýaly. Aymrat Ezizow ýyldaşymyz ýazypdyr. Her jemgyýetiň sowatly adamy halkyň aň düşünjesini şekillendirýär. O gaty dogry. Ýyldaşlar hem adam düşünmek ýa-da bir pikir öndürmek boýunça deň däldir. O käbir adamlar has köp pikir öndürýändir. Ve şol öndürülen pikir hem jemgyýeti iň soňunda şekillendirýändir we käbir halatlarda da täzeden şekillendirýändir. Şonuň ýaly ýagdaýlar hem bar. Şonda hakykatdan hem näme etmeli? Yani eýe çykyp bilmeli. Täze pikirler köplenç bar bolan problemanyň çözgüsü şeklinde meýdana gelýändir. Olam ýöne ýerden çykýan däldir. OBS'nin saytyny bilýäs, o menem o taýlary näme etdim, garaşdyrdım. Ýyldaşlar sizem gyzyklanýan bolsaňyz şu 25-nji noýabr hakynda o adamlar rus dilinde däm bardyr belki, ýa kändäl näme ýaly. Öz başda näme şekilde de bir görüşdirip bilersiňiz. Ýani bu sebäbi bu bizim şu güne düşmegimizdäki näme yetmeýän adamlar da, ýani şul adamlar aýrylan üçin biz häzir şu wagtda düşdük. Indi ýanky men temaga geljek, nemelerinizi okudum, kommentariýalaryňyzy. Indi näme üçin o 25-nji noýabr meselesi goz bolmaýar, ýani türkmen diasporasyndaky jurnalist, ýene bir zatlar diýilen adamlaryň arasynda goz bolanok. Ýyldaşlaryna bulam size sonra pikiriňiz bar bolsa şu taýy ýazym. Sebäbi gaty nämemdir, ýani bir mesele bar bolsa, olam goz bolmaýan bolsa, bunyň arkasynda başga bir zat bardyr. Ýani diýmek ýalňyş adamlar bilen iş edilýändir o taýda. Ýöne köýjek bir logikanyň nemesi de, formulasy da bu. O bir mesele bar bolsa, o meselede goz bolmaýan bolsa, ses çykarylmaýan bolsa, diýmek şu ses çykarmaýan tarapda bir problema bar. Şu wagtda çelli, ýa serediň 2002-nji ýyldan bäri näçe ýyl geçdi de aradan.
mentegem yani biz bunu nereden nemettik? Kadır meselesine. Kurucu hükümet kurulanda kadır gerek değildi. Şu kadır nemesinden çıktı. Yine 25. noyabrda yok edilen adamlar. O ünüs veren vaktimiz aslında şu dövrün kadırları ekene. Şu dövrün kadırlarını yok etti, şu yağdaya düşüldü. O yankı sorum boyunca da sizden bir neme fikre qaraşyan yok bana suratda düşüncelerinize, fikrinize. Şimdi ildeşler bu digece bir ise yine Niyaz filan deneştiren nemelerimde bundan hem katı kayan adam var. Yüzlerce adam vardı Niyaz filanı. Söyledim bir san o Niyaz fiyalı adam o nämeler edip bilýär, nähil ziyanlar berip bilýär. Elbetde ol diňe ýeke jözler, ýöne bir giden bir diktatura sistemasynyň içinde yer aldy. Edilçonuň ýalam o döwlet kuruluşy var. Döwlet kuruluşynyň hem kadrlary bardy. Ýene Taandurdy Hallyýew ýaly. Söyledim yani bir diktatura sisteması var, içinde bir sana adam var ve yüzlerce adam yok ediyor ve hiç kimin sesi çıkmaya. Ve yıllar geçer hiç kim sesini çıkaran yok. Biz eminde diyaz taze Türkmenistan o kurulacak nemesini tayarlayaz. O taze Türkmenistan'a o kuracak kadrların o nahil gerekliliğini öne sürmek için yine men şu soru olur sorayan size. Yine Taandurdy Hallyýew ve şoňa meňze yüzlerce adam yok edilmeli gowy boldy mı? Allah Aymrat Azizew ýerleşmiş ese Türkmenistanda haýsy döwletde ýakyn adam o soň neçeli işläpdir diýe. Körleriň arasynda görme okuýuň bolsa senem kör ederler ýa-da sürgün ederler diýe. O gaty dogry. Ine şu neme de yani cehaletiň ýani aklyň garşysynda duran bilen aklyň nemesinde aratnaşykda akly ýok edýär. Akylsyz bolan tarap o aklyň bolan tarapyny ýok edýär. Sebäbi çalaja bir pikirlenip bilen adama uzaklaşdyrýarlar, ýok edýärler. Ýa-da Richard Ýeldeşmiziň ýazyşýaly odan depe sürýärler. O sebäbi näme bar? Yani ünüs verseniz o Türkmenistanda meselem KGB ya MHM değil ya da MHM Pudonda adam yok işler ýaly. O görseniz o çağanyň kıyalyk bir işleme sistemalary var bularym. Olam nämeden meydana gelýär? Ya akıllı adamlar yok etmeginden yani şu an akıllı adamlar yok. Şu an bir aydaly bir daşary ýurtda bilim alan ayda 25 ýaşyndaky bir adam bilen o häzir KGB-nyň iň ýokary adam bir stoluň başyna oturt. O aklyň kimdeligini, düşünjäniň o kimdeligini we hatda şu KGB-nyň problemalaryny şu 25 ýaşlymy gowy çözýär ýa-da beýlekmi gowy çözýär. Şoňa çelli görüp biljeňizi ynanýan-da. Şo derejede bilimsizleşipdir. Sebäbi neme bar? Cehalet akyldan gorkýanlygy üçin ýok edýär. Ýolap bilmeýänligi üçin. Ýok edýär şu ýagdaýa düşdiler. O ýurdu haçan halas ederiz diýär. Ertuğrul Gazi ýelleşmiş soraya. Ýelleşler ýa ýurt halas bolmak üçin o köpden bäri garaşyp gördi ýani. Şu 25. noýabrdan bäri garaşýar ýurt. Aslında 25. noýabrda ýurt halas ediljek bolundy. Ýöne şo neme bolmandyrda. Yani kanuny ýagdaýda ýerine ýetiriljek bolanda duzak gurulýar. Ýeneden bilseler başga çarak bolardy. En köp adam şu an düşünüp bilmändirler sahnanyň arkasynda bolýan oýuny. Görüp bilmändir. Sebäbi hemme kim täze
devlet kurulya diýilen neme var, düşünce var. Ve hemmekim şonun nemesinde. Ya, şol bilen yani kellesi demesi meşgul. Birleşlere hem komentaryalarınızı okuyup hem nemetcek olyan hava. Hava Türkmenistan elitesinde olur eğertulu adamlardı diye. Hava hakikatten ama eğertulu adamlar yani kıyıska vaxtın içinde hava bir yıl yalıktı yani 25. noyabr günden başlap tuttular. 2003. yılda da hemmesine o 20, 25, 18 yıl ömürlük deyip o bastılar. Indi yankı halas olma meselesinde de iyileşler. Yani şu ýagdaýa, şu 25. noýabr meselesini düşünmän, Türkmenistany halas etseňiz ýeneden o kimleriň eline düşer, şo sonra jogap bermek üçin şu 25. noýabr meselesini gatty gowy bilmeli, düşünmeli, hemme zat bilen bile, ýalňyşlary, dogruları bilen bile düşünmeli muňa. Häzir neme dersiniz? Meselen bu 25. noýabr gatty uly nemedir? Skandal meselesidir. Käbir o jurnalist ýene de şoňa benzeş ýalançy opozisiýalar tarapyndan 25. noýabr bir pereворот diýip aýdypdylar. Ýani diktatura edilen pereворот diýip aýtjak bolýarlar da birinciden o diktatura edilen pereворот gowumy erwetme ol mesele tartışylar. O ikinciden hem o pereворот mu dälmi? Şo sonra vardı. At koymak ansat da yani o adın jogapkärçiligini berip bilýärmiş olar. Yani mena pikir edemok berip biljeklerini. Şu wagtça şu meseleni gozamayan adamlar şu mesele gozulup başlandydan garşy çykýan bolsa diýmek hakykatdan bir zat bar işin içinde. O Kemile Dadavnam üçün gittik diye. Şolama güýçlüdi. Ya ildeşler diňe Dadaýew däl, başga da ýiten adamlar gatykändir. Ýiten diýende o Dadaýewy tanıyansınızdır. Nämet o telekeçileriň başlawyny nämesin bir zady. Türkmenistan iýilip ýer ýazat galmady. Bular ýeterli nämeni topladylar. Indi bundan soň gaçmak bilendir. Bir-birden. Geçen yıl eýýän bu wakalar başlanmakda gaçdy bu Dadaýew diýilen adam. Şonuň ýaly. Ýyldaşlar ben şu taýda bir ýarym saatlyk çykyş etjek, ondan köp däl bir soňky 2 minut. Şu arada hökmän suratda komentariýa ýazyň. Näme videonyň aşagyna dese bu taýda ýazaňyz köp adam görmän bilýär, video gutarandan soň aýratyn aşagyna ýazyň, sebäbi görsünler ýyldaşlarymyz hem bir pikir başlangyjy nemesi bolsun da. Ondan soň ýa-ni biz indi bu gurucu hökümet nemesine strukturasyny düzýäs. Hakykatdan hem o bir üýtgeçik bir zat boljak. Köp wagtdan bäri başladyk da biz indi soňky bir maýyň 20-sinden soň ılan edildi. Belli bir proseduradan geçmelidik. Hakykatdan o tarihi seredende näme üçin döredildi, nädip boldy diýilen soralara jogap berip bilmek üçin çislolar verildi. Ine 20 may ýene bir zat şertler goýuldy, nemeler ýazyldy. Bu zatlaryň hem şonuň üçindir ýani. Ýolumuzy açmakdan yolumuzu açmak meselesi bu. Diňe akıllı hereket bilen şu ýagdaýlardan çykyp çözüp bolýar problemalary. Başga şekilde bolýan däldir. Ýyldaşlar onda men şu taýda ýuwaş-ýuwaş gutarajak. Ine taýandurdy Halliýew we şoňa benzeş ýüzlerçe adam bar. Ve bu adamları hökmän suratda biz tanamaly. Diňe Niýazow bardy. Şo döwürde bilinýän adam da başga adam bilýän dälsiňizdir. Menem bilemokdym. Häzirem Gurbanuly we indi oğlundan başga
ya da yegenleri nämesi şon garyndaşlaryndan başga tanayan adamymyz ýok. Hakyky adamam galmady, ýurdun daşyna çykdy gitdi mesem. Onun ýaly. Bolýar onda ildeşler, giç ýaxşy. Ýene-däm görüşýänçek.